galsan eylesin. Akballaýa batyp döwlet sowulup baýlar meskin bolup galsan eylesin. Pelek toruna düşüp ömür boğulup gowasyny şum azal ýolsan eylesin. Ömür gitse ne gymmat bar dağlarda, bir gowa tapylar ýagşy çağlarda, kış gargyşy ýagsa gara bağlarda bilbil pakyr gülü solsan eylesin. Namart gargyş eder merdiň ýaşyna, görsem merdi gowa gelir başyna, eğer ýigidin nadan gelip gaşyna gaýta başdan hemra bolsan eylesin. Çölle huwalynar mudam dağaşan, ýögünür, gepasar saly gartaşan, zar eýlip maşuguna sataşan näler genip ýar dolunsan eylesin. Magtym güli, ýykdyň göwün şäherini, tolgunup ol şamar soktu dehrini, täleýiňe pelek tutmaz mehrini erse, gaýgy gamdan doğursan eylesin.